Salam mehriban adamlar, owadan parahat yurdumda sizin her biriňize berk jan sağlyk, uzak ömür arzu etýän. Bizi şeýle bagtly durmuşda ýaşadýan gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlar sag ömürler uzak, ähli tutýan tutumly işler elmydama rowaj alsyn. Şeýle ýaşardylar bilen biz moda mendelatly gepleşimiziň täze sanyny başlaýar. Gepleşimiziň geçen sanyna eger ýadyňyza düşýän bolsa, mehriban tomoşaçylar, biziň gepleşimiziň innik sanyny siz hem gatnaşyp bilersiňiz diýip aýdypdym. Ine şuň gepleşimizde gatnaşýan mehmanymyzam beýle mümkinçiligi elden gidirmelliýän netije gelip, şuň biziň gepleşimizde gatnaşýar. Biziň gepleşimiziň ady moda mendeli bolanlygy sebäpli bizdiň bir modalar öýleri, atelyeler bilen däli, eýsem toy salonynyň hyzmatlaryny biziň gepleşimizde gatnaşýan mehmanymyzyň islegine görä size görkezmek makul bildik. Ine şoň esasynda biz şuň gepleşimizde lavanda toy salony bilen bilelikde taýýarlaýar. Bir günüň dowamynda şu salonyň içindäki ähli mümkinçilikler biziň mehmanymyzyň hyzmatynda bolar. Onda näme gelin ilk bilen mehmanymyz bilen tanış bolalım. Akmaya Babamradova 1997-nji ýylda doglan. Ol Rumyniýada Nevetgada urgançy bakalavr diplomynyň şeýle hem halkara insanperwer ilimler universitetinde bilim dolanýaryş urgançy magistr derejesiniň eýesidir. 9 ýyldan gowrak mugallimçilik tejribesi bar. Häzirki wagtda online görnüşde ingliz dilini öwredýär. Aýdym aýtmak bilen meşgullanýar we dürli taslamalarda model hökmünde gatnaşýar. Ähli boş wagtyny gyýdy bilen geçirýär we däde açyşlara onu ilhamlandyrýan maşgalatydyr. Akmaya, biz senin gepleşimide hoş gördük. Sağ olun. Ne, sen ilk bilen bizim tomoşaçylymyza gurun beräý. Bizim gepleşimide nädip geldin? Men daşar ýurtda okuyan döwrümden bäri siziň videolaryňyzy görýärdim, kinolaryňyzy görýärdim, aýdymlaryňyzy dinleýärdim. Hoştaňyz men. Onuň arada bir sentýabrda ýaly TikTok açypdyňyz ekeni. Öňümden çykdy videoňy beğendim, ýene-dem çykyp başlapdyr. Ondan soň moda mendel gepleşiňizi dolu gördüm. Siz iň soňunda aýdypdyňyz eken, doşdy hemme isleýän adamlar gatnaşyp bilýär. Şeýle bir beğendim, men üçin ulu şatlyk boldy. Ondan soň girdim, anketany doldurdum, uğratdym, men taýlaýdyr diýip garaşdym bara. Ana, siz şeýdip maňa jaň etdiňiz, habar etdiňiz menim ne bärde şu madde genýän. Bize hat ýazan iýleşlemimiň ilkinji eken. Şoň üçin sen şoň süýerdin. Spasiba. Akmaya inne biziň tomoşaçylarymyzy ýene-de bir sorak gyzyklandyrýandyr. Biz näme üçin şoň toy salonyna geldik? Isleň näme, arzuň näme? Men moda mendel programmaňyzy görenimde otaýda siz şol bölüminde bir günüň dowamynda köýnüm tikip berdiňiz. Görşüňiz ýalyk men rahat, döwre wagt geýnän halaýan, men bir turban köýnek kän bar geýän ýerim ýok. Bir toýa da gidenimde geýäýmesem ýöne onam kän çykyp berem. Şoň üçin maňa köýnek tikip bereniňiz gerek geldi. Ýa ýöne. Milleşiklemede gaty gowy görýän, söýýän, arzu etýän bir gek görsedim daýsa men durmuşa çykan wagtlarym bular ýalyk wybar ýokdy, şumat moda öýleri kän, salonlar kän, gaty ütköşük zatdan köpde. Menem soň gek görsem daýsam diýip şeý arzu etdim. Siziň gepleşiňiz bilen eger mümkin bolsa şol arzumy amalaşdyrasym gelýär. Nesip bolsa, onda näme? Wagtymyzy eglemäli mehriban tomoşaçylar. Gelsen täze milli keşfiňi tomoşaçylarymyzdan görkezeli, döredeli. Baş üstüne. Ýer. Enes, salam, ýene görýärek. Salam. Ne, biziň gepleşimiziň şuňky mehmany ady Akmaya, milli obraz isleýär. Akmaya, Enes, vizajistymyz. Men seni häzir anamdar ellere goýan sebäbi özümem, öz ýüzümi, ýalamy diňe Enes ananýan. Indi Akmaya men taňy tapşyrýan. Boýly. Enes, biziň mehmanymyza näme gelişerkä?
İlki birinci bilen atmaya etmeli zaten yüzüne lifting efekt verir yani yüzüne çeker şeydir. Yüzü hem lifting efektli görünüyor hem varian hatam önküsünden yaşaran yalak var. Birinci etmeli işimiz. Son yenilecek nежныca make-up eder yüzüne. Sonundan çolpasına gedekkelerine manglayı olarak olan için bıçını şular yalak manglayları bir çolka bilen yap odanlayız. İki tarafından milli olan için şeydip çolka getiririm. Kalanım görüverir sonunda. Böyle. Onu işin ileri. Böyle. Sağ olun. Akmaya şuat, hava soğuk olan sebepli köplenç adamların yüzleri qoğraya. Şoň üçin daşaryk çykanda ya öý şertlerine de hükman yüzümüz vlajnyonly bolmaly. Şonuň üçin makiýaжyň aşagyndan ilki vlajnýaýşy krem, ondan soň baza pod makiýaż ulanmagy saňa maslahat berýär. Enes. Akmayana tanaryalyk bolmanlar. Hakyky türkmen gehni bolupdyr. Elleňe gullar bisden, işinde ullu üstün arzu etýär. Size de köp sağ olun bizim salonumuzda anam bildirip geleniňiz üçin. Size de üstüne gardy goýdym. Sağ ol Enes. Akmaya özüň göresiň gelýär. Onda göreli. Wow, mun gowjalygny ödüm tanamadım ha. Bu obrazyň gowlugyny türkmen işema, gowgerşek, türkmen birleşigi. Odan jawalany. Akmaya nähili obrazyň haladyňmy? Gaty gowgordum fa türkmen birleşikler men öňüm gowgorýardym ýöne etil florýaly gowdan boljagyna garaşmadym. Bu etşenikine özüňe. Köprek giyimleri milliýeşik. Siziň gepleşiňizde dem sagol taňar ýalkatyny aýdasym gelýär lavanda wejiň house adam şully wagtlar üçin makiýaż üçin sagol taňar ýalkatyny aýdasym gelýär eneş adam. Siziň gepleşiňizde. Akmaya seni hoşlaşýan biz bilen. Hawa Gitjek bolýarmy şey? Sizde ýadygärlik surat düşesim gelýär gitmediňizden aýtdy. Başda siziň muştakyňyzdy. Ýöne biz ýüridi sen üçin owazlygyjy fotostudiýasyny çağırdyk. Gowduny. Ýokary professional derejedäki suratlarym sen üçin ýadygärlik bolýar. Oy, sağ olun taňar ýalkatyn. Ýörünno. Akmaya ine sana owazlygyjy fotostudiýasyndan birnäçe suratlara ýadygärlik bolup galar. Biz seni goýberem okşuwat. Näme? Sana bir mehman araşýar. Çyndanamy. Kim gal? Mani göreli? Такая красивая. Ой, спасибо, радость. Спасибо, мой ангелочек. Спасибо, радость, мой Идём ангелочек. к нам. Идём. Идём. Как тебя зовут? Аиша. Аиша. Ну, ты маму увидела? Как тебе мама? Очень красивая. Тебе понравилось? Да. Ine Akmaya şuun bet, lavanda wezen house bilen bilelikde, teň eslegarda bolan gözüňi tutup ýerine ýetirdik. Nähili haladyňmy? Спасибо большое.
Qatty gowaldy, garaşymdan hem gowaldy. Men prosta jumat şeýle bir emosiýada lavanda weýin house bilen sizedem sünňar dowetýän gyýjagadyman begenni garaşmada etýän birinji gezek şeýle obrazda meni görýär. Sağ olun taňry ýakasyn. Gowdy ýoglandym. Goy sen ähli arzuwlaňam hasyl bolsun elmedama durmuşda. Şular ýalak owadan ýaşa. Taňry ýakasyn. Mehriban tomuşaçylar, moda mendelatly gepleşigimiziň ýene bir tanam tamamlandy. Eger sizden biziň gepleşigimizde gatnaşmak isleýän bolsaňyz, biziň gepleşigimiziň aşagyna opisaniýa ýerine girip, anketaňyzy doldurup, biziň gepleşigimiziň adyny hat uradyň. Belki gepleşigimiziň inlik sanynyň mehmany siz bolarsyňyz. Onu näme gepleşigimiziň inlik sanyny görüşýänçä hoş sag bolun.